YouTube'da bir video gördüm. Şuna seyretsek, yani sesini dinleseniz 1 minut Azatlık YouTube kanalı paylaşıptır. Şol videonu hazır dinletecek vatandaşlar şol video esasen Balkan vilayetinde bolýar diye. Daşary ýurda çıkmak için viza zat alanından sonra o häkimlige yüzlenmeli. Häkimlikde mahkeme işgärleri test tapşyrdy diye 60 san soragdan ibaret. Daşary ýurda gidip daşary ýurtda özüň alyp barmagyň barady. O başka nemeler vardı. Yani men dinledeyin, dinleyin özünüz. Türkmenistan'ın dışına çıkmak isteyen Türkmen raýatlarinden edilen talaplaryň sany we görnüşleri artdy. Täze talap vizasy bolan raýatlara degişli bolup, daşary ýurda gitmäge doly taýýarlyk gören adam Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri bilen töhfetdeş bolmaly we psikologik testden geçmeli. Daşary ýurtlara gitmek üçin viza alan adamlar ýöriti anketalar doldurmaly, sinirden geçmeli we daşary ýurtlara baranlarynda viza möhleti dolmanka öz ýurduna dolanyp geljekdigi hakynda dilkat ýazmaly. Bu arada Zatlyň Türkmenistandaky habarçylary 29 awgustda maglumat berdiler. Balkan welaýatynyň migrasiýa gullugy daşary ýurtlara viza alan raýatlaryň ählisiniň sanyny mahkemanyň edarasyna geçirýär. Sonra daşary ýurtlara viza alan ähli raýatlar etrap häkimliginiň binasyna çagyrylýar. Meclisler zalyny mahkemanyň migrasiýa işine seredýän ofiseri töhfetdeşlik geçirip olardan anketa doldurmagy talap edýär. Şeýle de olary dürli psikolog testleri 4 sahypalyk kagaýlar berip ýazylan soraglara jogap bermegi talap edýär. Balkan vilayetindäki habarçymyz şeýle töhfetdeşlikden geçen yerli ýaşaýjylara salyglanyp habar berýär. Azatlyň habarçylary täze talaplary berja etmeli bolan bir näçe adam bilen söhbetdeş boldular. Şol adamlar özleriniň Türkiýe we Gazagstana barýanlygyny aýtdylar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmen başly ýaşaýjylaryň sözlerine görä häzirki tertibe görä haýsy da bolsa bir ýurda seýahat etmek üçin viza alan raýatlar soň şol vizalaryny yerli migrasiýa gulluklarynda hasaba aldyrmaly. Endi vizasyny alyp migrasiýa gullugyna baran adama yerli häkimlige ýüz tutmalydygy aýdylýar we her bir raýata gün bellenýär. Etrap häkimligine baranyňda haýsy gün Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň sorag edişliginden geçmeligi aýdylýar. Ýurtdan çykyp çykmazlygy Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň etrabynızdaky ofiseri kethitler diýilýär. Şeýle de migrasiýa ofisерleri şondan soň bize ýene-de gelin bellik edip berersiz diýerler diýip yerli ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň sorag edişliginden geçen ýaşaýjylaryň ýene biri töhfetdeşligiň geçişi barada şeýle gurrun berdi. Etrap häkimliginde bizi ir saat 9-da kabul etdiler. Bizlerden ilki anketa doldurmaly soradylar. Anketada düşnüksiz zatlar bardy. Aýalgylardan gyzyl şaýsepleri gowy görýärmi? Daşary ýurtly adamy durmuşa çykardyňyzmy? Neşe maddalaryna garaýşyňyz nähili? Nähili messengerlary ulanýaňyz we şoňa meňdeş 60-a goly soraglary doldurmaly boldyk diýip söhbetdeşmez aýtdy. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgäri bilen söhbetdeşlikden geçen türkmen başly ýaşaýjylaryň sözlerine görä sorag edişlikden soň adamlaryň üç arka maglumatlary hem barlanýar we olardan vizasynyň möhleti dolmanka watanyna dolanjakdyklary hakynda dilhat alınýar. Şeýle de raýatlaryň sözlerine görä daşary ýurda gitmekçi bolýan adamlara öz wagtynda ýurduna dolanmadyk ýagdaýynda sud işiniň gozgaljakdygy we olaryň üç arka maglumatlaryna jenaýetçi diýilen maglumatyň goşuljakdygy ýaly haýbatlar atylýar. Azatlyk radiosu bu täze düzgünler barada migrasiýa wekillerinden resmi görnüşde maglumat alyp bilmeli. Emma habarçymyz bilen anonim gürleşen Balkan vilayatyndäki migrasiýa gulluklarynyň işgärleri raýatlardan edilýän talaplaryň köpelmegini ýurtdan gidýänleriň aglaby köpütüniň ýygyna gaýtmaýandygy bilen düşündirdiler. Ýurtdan gidýän uçarlar doly bolsa gaýdyp gelende içinde 15 adam bolýar. Bu ýurdun ýokary derejeli resmiýetleriniň gaharyny ýetirýär. Olar adamlary ýurtda mezur alyp galmagyň çäresini görjek bolýarlar diýip anonim gürleşen yerli migrasiýa işgäri aýtdy. Türkmenistanda hökümet tarapyndan resmi boyun alınmayan sosial-ykdysady kynçylyklar ýurt raýatlaryny daşary ýurtlarda gazanç gözlemäge mejbur edýär. Resmi taýdan 200 000-den gowrak türkmen raýatyny kabul eden Türkiýe geçen ýyl viza rejimini geriden soň başga ýurtlara gidýän türkmenistanlylaryň sany esli köpeldi. Diňe şu ýylyň 7 aýynda 40 000 goly türkmenistanly Özbekistana seýahat edipdir. Özbekistanyň prezidentiniň ýanyndaky döwlet statistika agentligine görä türkmenler Özbekistana barýan daşary ýurtlaryň arasynda san taýdan 6-njy ýerde. Bu aralykda Azerbaýjanyň metbuatyna görä türkmen başydan paromly Bakuwa baryp ol ýerden Ýewropa aşýan türkmenistanlylaryň sany hem köpelýär. Eşitdiňizmi vatandaşlar? Daşary ýurda çykjak bolsaň indi anketa doldurmaly. Mahkemanyň soraglaryndan düzülen anketany o doldurup ondan soň daşary ýurda çykmana hak hukugyň bar.
Ve soraların käbirinde ayalmaşgalılardan sorayamışlar, sen altın şay sepleri onot görýän mi? Daşary ýurtly birine durmuşa çykjak mı? Ya da haýsy messengerlardan, yani internet ulgamyndan haýsy bölümlerinden peýdalanýan dip o soralar berildi endi. Şuňal sorak ýüze çykýan. Edil şuňaly hadise başga ýurtlarda da bolýarmy? Öz-özümize sorak bereliň. İslendik bir ýurdun vatandaşy daşary ýurtda çykjak bolsa, şoňal synawlardan geçýärmi? Hatta wagtynda dolanyp gelmeseňdi 3 arkan ýazylyp alınýar diýe, hatta şu 3 arkany da diýe jenaýatkar edip görkezilmeli diye. Azatlyk radiosynyň habar bermegine göre. Vatandaşlar şu barada bilginiz bar olsa, haýyş habarlaşyň, o habaryňyzy aýdyň. Men şuýda bir soraw gördüm. Можно вопрос diýip Где Мурат Курбанов? Мурат Курбанов во Франции. Так могу ответить. Именно точно адрес я не знаю. Vatandaşlar ondan başka Евразияда neme geçirildi, samit geçirildi. Helsinki fond gaznası pravozащитник Täjigül Begmetow şotaya gatnaşyp İstanbul'da, Türkiye'de, yani daşary ýurtda Türkmen vatandaşlaryna pasport berilmeýänligi barada giňişleýin gurrun berdi. Gelin şonu hem dinläliň vatandaşlar. Bir minut. Bu yerde bu meselenin aýratynlyklaryndan bir habar gatnaşjylar var. Sebäbi men daşary ýurtlarda, esasanam Türkiýede ýaşaýan türkmen migrantlar hakynda gurrun bermek isleýärin. Türkmenleriň daşary ýurtlardaky konsullugy, beýleki ýurtlaryň köp konsulluklarynyň tapawutlylykda raýatlary üçin pasportlaryny täzelemedi. Pasportlaryň we beýleki resmi namalaryň dowam edýän güýjüni uzaltmady. Şol sebäpli gynansak-da ýüzlerçe müň bir kanun türkmen migrant Türkiýe ýygnandy. Olar gaty ýiti, agyr mesele duçar boldylar we olar çykgynsyz ýagdaýda galdylar. Bu ýagdaý esasanam pandemiýa döwründe Türkmenistan serhetleri dolu yapanna hasam güýçlenipdi. Emma Türkmenistan COVID-19 ýaly meseleni öz ýurduna ikrar etmedi we hiç kimi Türkmenistana goýbermedi. Şol sebäpli raýatlarymyz iň bolmany pasportlaryny täzelemek üçin watanyna baryp bilmediler. Mundan başga-da täze pasport almak üçin watanyna giden serhetler açylandan soňra türkmen raýatlary hereket azatlygyny çäklendirmek meselesine duçar bolýarlar. Olary käbir beýleki ýurtlara, meselem Türkiýe gaýdyp barmak gadagan. Bu olaryň sosial ýagdaýyna agyr täsir edýär. Sebäbi Türkmenistana işsizligiň gaty ýokardygy belli. Ýöne häkimetler bu barada dymýarlar. Şol sebäpli türkmen raýatlary iş gözlemek üçin daşary ýurda gidýärler. Iň pes iş bilen meşgullanmaga razy bolýarlar. Sebäbi daşary ýurtda iň az pul gazansalar-da maşgalasyna, enatasyna, hatda doganlaryna, uýalaryna we şuňa meňzeşlere gollaw bermäge kömek edýärler. İşsizlik soňky 2-3 ýylda Türkiýede nägilelik hereketiniň ýüze çykmagyna sebäp boldy. Ýaşlar hereket azatlygy meselesi barada açaçan gürläp başladylar we bu sebäpli türkmen häkimetleri tarapyndan ýyzarlanmalara sezewar edildiler. Türkmenistanda migrantlara bolşýaly garnaşlaryna hem gözegçilik, ajyga çykarmak, haýwa tatmak bar. Diňe bir talap bar. Rejimi tankytlamagy besetmek. Bu meseleniň galamyň uju bilen çyzylan ýaly edip çözüp bolýar. Pasportyň täzelenmeginiň, täze resmi nama çap edilşi ýaly uzaga çekmeýänligini bilýärsiňiz. Emma gynansak-da türkmen häkimetleri ilki bilen bu mesele barada dymýarlar. Ikinciden ýüzlenmeleri äskermezlik edýärler. Üçüncüden özüne ýüz tutýanlary ýyzarlaýarlar. Takminan 1 ýyl ozal 16 awgustda ýaşlar şol ýyl saýlanan täze prezidente türkmenleriň bu kanunçylyklaryny bilmeýänligini çaklap ýüzlenme haty bilen İstanbul'daki konsulluğa gittiler. Meselelerine üns vermegini haýyş edip bir sahypa ýüzlenme bilen geldiler. Konsulluk işgärleri tarapyndan ýowuz garşylanma bilen ýüzbeýiz boldylar we türk adam hukuklaryny goraýjy aktivistleri, aklawjylary we türkmen aktivistleri ýenjildiler. Meselelerin gatlanmagy ýaşlary özleriniň zyňyny duýmaga mejbur etdi. Garalşy olaryň Vatandaşlar videonun dolu maglumatyny Türkmen Helsinki Fond YouTube kanalında görüp bilersiniz. Şuýda sorak yazanlar var. 1 minut men seredip geçeýin.
Так, nerede gördüm? Правосудие diyen yazıya, şu комментарий ünsümü çekti. Во всем мире консульство паспорта не выдает, паспорта выдаются по месту жительства. Не надо обманывать. Обманывать не надо, несмотря что уже 1,5 года идет война в Украине. Граждане Украины за рубежом спокойно могут получить, и также другие страны. Врать не надо. Очень прошу. Врать не надо. Такой закон ведет только Туркменистан. То есть авторитарный режим Туркменистана. Такой закон ведет. Угнетает народ, скажу коротко. Ova vatandaşlar, bugün efir açmağımın en esası sebeplerinin biri 29 Ağustos. 29 Ağustos her ayı 30 gün deyip hesaplasak, o kabir aylar 31'den gitti, o fevral ayı 28-29'dan gitti. O 30 günden diyende Farhat Meymankuliyev'in halk içinde Farhat Dur deyip tanılan aktivistin tutulanına şun rovnu 100 gün. 30 günden deyip hesaplasak her ay, yani şun 100 gün oldu. Ova. 100 günün içinde nemeler olup geçti? Belli değil. Nerdeligi Farhat'ın belli değil. Dürlü teoriyalar var. Atamrat sen nereli? Ben Türkmenistanlı Levap'tan. O dürlü teoriyalar var. Bir nemesinde Tuzla'da, bir nemesinde yeni bir yerde. En bir hayran kaldıryan zat vatandaşlar. Farhat Gorak astında diye. Davut lideri Murat Kurbanov Farhat Gorak astında, Farhat Goralı otur diye, hatta advokattan Goralı otur diye. O logika eğercek zat der. Misal içinde. Logika eğercek zat der. Farhat diye Gorak astında diye. O adam edip korulmuyor. Adamı aristavat edip azatlıktan mahrum edilip adam korulmuyor. Dünya standartlarında yok bu zat. Hiçbir yerde, hiçbir devlette yok. Seni korumak için alıp seni masal koyuyorsun demek. Yok onun ya zat. Özem elinde de uluslararası koruması var diye, şunun esasında diye, o Farhat diye, o Gorak aslında şunun içinde hatta yanına advokatını koyan yoklar. O nehli prosedura böyle adam, o izolatsiyada advokat yanına girip bilenak. Извините, пожалуйста, Фархат заслужил это. Он заслужил, не заслужил, я вам так скажу. Даже фашистов, да, даже фашистов в Нюрнбергском процессе в 1946 году, в ноябре, когда судили, даже им предоставили адвокатов. Кем бы он ни был, должен пройти открытый суд. Должны предоставить адвоката. 21 век взять и похищать человека и не сказать, где он находится, это, вы уж извините, это нелогично, это уму непостижимо. Я так скажу. Он заслужил, не заслужил. Я вот так скажу. O vatandaşlar, kabir nemeleri dinleyin. Hazır ben telefonu alayım. Ekrana bakacak. Meymankuliyev ya da halkta Farhat Durdiyev deyip tanılayan oğlun, şu oğlun özünün halkara goruş, yani status var şunun. Международная защита. O limek neyme? O limek, yani Farhat Meymankuliyev bütün dünyada şunun arkasında halkara goruş sisteması dur deydi. Onun statusunun numara var. Her kime berilen o. Yine şol statuslu oğlun Farhat Meymankuliyev şol halkara goruş sisteman goruğunu. Hakikattanım seyrettik, yine şol Farhat Meymankuliyev'i Türkmenistan'a ak etmeyeni, deport etmeyeni, o Türkmenlerin cığırlıktaki ediyen gürünleri boyunca şunu deport et bunu. Neyem çip men size aydeyin, Türkiye'de deyseniz hem kanunlar işliyor. Elbette Farhat Meymankuliyev'i cevapkarçılığı çekmeli. Yani o administratif cevapkarçılık. Neyem çip men administratif cevapkarçılık diyen her bir seyret geçer. Yine Sonra yüze çıkıyor şutayda vatandaşlar. Eğer halkara goruğu var olsa deportasyonlu lagerde ne işleyen? Farhat Durdiyev. Ne işleyen? Eğer halkara goruğu var olsa, международный защитасы var olsa, onu öyünde korumazlar mı? Yokman deportasyonlu lagere, yani türmede kıp türmenin içinde korumalı mı? Hatta advokat yanına varıp bilmez yani. Öyle yeni bir video seyredelim.
Yeni bir zat aýtjakdym, şul berilen materiallary goşakladım. Farhat Meymankuliýew hökman boşadyrlar. Onu köp saklamalylar. Geljek wagtda gaty ise bir aýyň içinde onu boşadyrlar. Türkmenistana iý bermeliler. Egerde Türkmenistana şul Türk hökümeti iý berýärse, uly möçberli skandal bolar. Vatandaşlar, inansanız şu videonun çıkanına 2 ay geçti. 2 aydan geçti. O bir ayın içinde maksimum o çıkarılır değil. Dana 100 gün geçti Farhad'ın tutulanına. O entegam Farhad'ın çıkarılmağa anırda dursun nerdelegi belli. Prinsipialna bir zat anyk. Farhat Meymankuliýew Türkmenistana ya gitdi, ya gidýär, ya ýolda. O gidýär. Biz onu saklap bilemzok. Biz bu prosedurany saklap bilemzok. Biz bu prosedura 2 sany prezidentin arasynda çözülýär. Diňe şolar saklap bilýär. Ministrim saklap bilenok hiç adam. Farhat Durdyýewiň işi ol bir vatandaş beýle künsüne vatandaş arda ýazy, o da däl. Hükümet meçhuruna ýokarda çözülen mesele sebäbi kanunlary seýden oklar. Onu alardan buyruk bolmasa hiç bir ministr, hiç bir departman bölümi özüne gahrmanyk alyp kanun bolmaz. Siz bilýäňiz. Başta 23. waýda zapis şol. Farhat ya gitti, ya gidecektir ya da yoldadır. Başta şunu maglumat berilýär. O bir 2-3 günü geçenden soň yok. O Farhat gitmeýär. O Farhat gitmeli däl. O hiç kim onu alıp gidip bilmeýär. Ýagny bagışlanan vatandaşlar adam özüne garşy çykyp otyr. Sam себе противоречит rusçalap aýdanda. Bu meniň sözlerim däl, bu Murat Gurbanowyň sözleri. Öyle devam edeceğiz. Son koyramayyan. Gitti mi Farhat, gitmedi mi? Toşna gidýär. Toşna bunu saklap bolmaýar. Ya ertiden uçýar, ya şuň üçindir, ya düň üçindir, ya da Türkmenistanyň aýdyşýaly 6-njy ötdi. On inni tolky ýok. Gidýär bul. Şuny gorayan advokat tasdiklady. Hiç adet bolmaýar. Sonra yüze çıkıyor. Nereden dedi o Farhat gitti, Farhat gitmeli deyip oturan adam sehel vakt geçen son yok Farhat da Türkiye'de diýmegine näme sebep oldu vatandaşlar? Men sonra kızıklandırıyorum. Eşitiniz bir neçe kez aýtdy. O Farhat ya gitti ya yoldadır. Ya hökman gider deyip. Ama vaktin geçmegi bilen yok Farhat Türkiye'de deyip başka teoriya geçiyor. Kaçanla Farhat Meymankuliýew goruş statusu işlep başlandı. Yani polis alıp statusunu görüp derru advokatlardan Türkmen hökümetinden blok edip bunu goruşa goýup birinji polis bölümine saklap, ondan deportasyon lagerini, ondan başka bir ýere geçirip bunu gorap, gizlep saklanna ne Türkmen hökümetinde ne advokatlarda hiç kime maglumat bermedi yani saklaýarlar. Sebäbi ol goruşun goruş programyň esasında. Şu goruş programyň esasında advokatlardan İçeri İşler Ministri sorady. Egerde Farhat Meymankuliýew nemede Türkiýede galsa Üns bilen diňlen haýyş vatandaşlar şu taýda näme diýär? Üns bilen diňlen. Mümkin bolsa seredin. Farhat Meymankuliýew nemede Türkiýede galsa öz işini dowam edermi? Howo diýdiler. Ýene de söwüp başlarmy? Adwokatym howo diýdi sebäbi Farhat Meymankuliýew arasy ýolla adamın haklaryny gorak gör. Farhat Meymankuliýew çıkandan soň, ýagny boşandan soň işini dowam edip bilermi? Howa edip biler. Öňküsi ýaly ýene söwüp bilermi? Howa söwüp biler. Vatandaşlar bagışlaň welin dünýä yer ýüzi ýazgarýar. Hapa söz aýtmagda politkorrektность diýen panyatya bar. Yer ýüzi ýazgarýar. Bul advokat näme diýär? Howa diýär çıkan soňam diýär söwüp biler diýär. O erteki bu zatlar vatandaşlar. Erteki başka iş saatte yine bir gezek dinlede inanmasanız bir pikir edip görün özünüz. Logişini pikir edip görün. Şu adam sövü oturup çıkandan sonra şu sövmene hukuk verecekmişler sonra. O dünya yeryüzü. Şu ideyanı, ideologyanı koldan o yeryüzü. Ama Farhat'ta koldan yamış. Ne dinlen yine bir gezek. Şimdi devam eder mi? Howo diýdiler. Yine de söwüp başlarmy? Adwokatym howo diýdi sebäbi Farhat Meymankuliýew arasy ýolla adamyň haklaryny gorak gördü.
Yani ofitsial yolla gorak gördü, professorlik gorak gördü. Hiç bir yol tapmansoň, ine şul täze bir sistema geçip, umytsız bir sistema geçip, şunu yani paştölder bilen adamın haklaryny gorak başladı diýip düşündürdi. Onu yani Türk hökümeti jogap aldy, şondan soň Türk hökümeti çözemok muny. Muny onuň vekili çözýär. Onun vekili çözýär. Söwmäne de dolu ruhsat berilýän. Gowy taktika. Akla sığjak zat mı? Ejabacı diýmän söwüp oturyp çykandan soň mene ruhsat diýe. Yine söwüp bermelimiş Farhat. Bu iyi bir logikadan gelecek zat. Yok, bolup biljek zat da. Öyle Ştaýda rusçalap ýa bir vatandaşymız sorak berdi, men şoňa jogap bereýin. Прочитайте, пожалуйста, diýip ýazandy gördüm. Так. Нет, ваша группа поддержки не помогли. Я сейчас отвечу именно с доказательством. Отвечу. А почему вы не помогли? Почему мы не помогли? Мы хотели помочь, но однако нам сказали, извините, работают профессиональные адвокаты международного ранга, тем более их двое. Вот они работают, каждое ваше действие может навредить Фархаду. Таким образом, вот я сейчас понимаю, тянули время. Я это могу доказать, это не проблема. Сейчас вот это я голосовой поищу. Так, где это было? Мы сделали зум, позвали туда Юнуса, соратника Фархада. Да, вот этот зум я записал на аудиозапись. Я оттуда отрывок вам поставлю, вот послушайте. Подаешь, вот поделись с нами. Что сейчас происходит? Где Фархад? На какой стадии процедуры? В данный момент здесь Фархад. Только что где-то час назад видел я. Короче, getirdiler. Ahmet, yanıma açtım sana. Hani şurada Fatih Emniyet Müdürlüğü'nde azı soraqda. Advokat işlotan. Şimdi nime diye oturanlar? Bizler nimiş etmeli? Advokatlar işine dotan. Elinde koruma nimesi var ha. Sistem kayıt numara. Bu geçici koruma. Kimlik. Yani şonusunu iptal edebilseler alıp gidecekler. Sonra iptal ettirmeyecek olup bir hakkımız olsun. 1 Ağustos meselesi için bir advokat tutuldu. Bu hazırki iş için bu avukat bu mahkeme aydıptı. 2 iş için bir avukat olmadı diyen. Onun için akşam ne baktıralım şayet 2. avukatı tuttuk 20 TL'ye. Ama pul zat problemi yok verdik. Ama zat normalne. Tutuklama kodu ne mi kod Farhad'ın? Tahdit kodu mu? Tehdit demezden tahdit kodu değil mi? Şonaka kod. Хорошо. Şimdi şu advokat tutulan olsa şu advokatın adı, telefon numarını verip bilecekmiş. Bizler hem can edip power alıp durardık. Ve o ne sorayın eğer berdese veremem. Azı içeride bular. Az çıkmalı birazdan. Zerdan ulan ne var şöyle şimdi karaşotmuş. Farkat barada normal o yalan haberlara inan oturmanlar. Fırsat bolsa birinci özümüz haber veremiz. Toka ayıplama konsulstva Murat İşankuliyev tarafından Karaçı halkın ünüsüne yurda karşı soladron propaganda ededi şuna kelimeler bilen şikayet eden de. Dilber Balakova hakta gurrumlar var şu arsa edilmiş. Yok yalan yapı. Onun adı var. Geçmedi arzada yalan yapı. Karan şu yerde Ayçakzadım. Yunus. Karan. Çok gepleştik bizler bunu. Efirde hem ayettik aralarımızda hem gepleştik. Karan 2 zakon var. Bir tanesi bularda сотрудничество var. Şu Özbekistan, Türkmenistan, Türkiye yine bir neçete yurt по борьбе против сепаратизма. Aha. Onu bilemem. Zakonu var. Alçer.
сотрудничество. Bölsemem. Kara bunu azıcık şu elinde koruma nimesi var ya, şunu iptal edebilseler alıp gidecek oladıklar. Şunun için mahkemeye iptal etmek arada zat yazıplar. Bizler şu an itiraz bildirdirdik. Düşünesenler ito yine bir plusu 1. Ağustos'taki iş için dava çıkılımının. Şu dava bitmence yine şu taraftan konsolosluğa taraftan ihbar edilip bunu saklanması ucu bu nizakonla bu advokatlara maydadı neçe yıl dedi nimede işlepti de şunca yıl iş tecrübem olup ilk defa bu nime bilen karşılaştık dedi. Garip bir şey dedi var ya, içkeli çocuğu saklamağa nimesi yok dedi zakon boyunca dedi. Doka bizlerkiler hem dedi nimeye yatmış dedi, artık böyle hem de diktatura gelene benziyor zaten. Nime zaten dotan da hayran kalıtan bularım bara. O toka son kadar neçeller nimede tutmuş alıp gidip bilmediler. Nimede tutmuş alıp gidip bilmezler. Başka vakti aeroportta görenler var. Yine bir zatlar da tava yemesi yalanında. Ya yine yani nime emniyet, farklı emniyet mesele getirdiler sonra cevaba. O parajnak yaptılar. Son var ya Yunus, son alaklar getirenler daha dedenler bir kaça bir 2 minutluk bir minut. Hazır ne mesek düşündüm o hazır advokat Murat Kurban familyanı can etti. Onun bir sesini o zade edildi de bir men gowy berde İstanbul'da ile böyle bir sesini yazdırıp dedi bana dedi böyle dedim numarını verdi demeden can etti o zattan. Hazır şunu advokata açtım hazır çıksın sesini zaten demetse şu Murat Kurban'ı atarın koyarlar. O öyle ben şu 22. 23. ay Neftal'de ben İstanbul'a geldim Emniyet Müdürlüğü'ne. Ben normal şeyde deyip kaça bir yedi otuyor. O şunu alı ne metçek oluyor hazır yani açtım. Şu çıksın hazır o da dediler. Şu Murat Kurban'ı falan atardım. Yani 11'ine uğratanken Twitter'dan. Yoros ol emniyete getiriliyor ki akidip var ya siz uzaktan videoda çekip bilen korkmayın. O nemenin içinde dursa o maşinde getirdim reske içine saldılar. Yani polisler o kellerde gelmedi de. Ben bir görün yerinizde video çekayım gayret dedim sonra var o. Sen bir 3 sekund sonra vakit. Artık o onu görsek bol ya. Vallahi çıkışında belki ne edersin. Tamam. Vallahi da ben çıktım anda. Sadece onun ağırlaştı. Vatandaşlar, 23. mayın zapisi. 23. mayda Emniyet Müdürlüğüne getirdiler. Farkada alıp girdiler deyip Yunus haber veriyor. O toşta Türkmenistan'a gidipdir, aeroportta görüptürler, yalan mı deyip ilişini benim özüm soradım. Şotayda belki sesinden tanırsınız. Yok o zatlar yalan. O Dilber Abalakova şikayet etmiş üstünden o zatlara mı yalan mı diysem o zatlara mı yalan dedi. Ama Dilber Abalakova'nı gepletsek ol has başka zatlar diye ben jalb ettim diye. Bolya şu. Abratını çıkaranlarında diye hatta bu 1 sekundluk vatandaşlar 1 sekundluk video zapis edip yine farkat deyip görkezse biz şunu ederiz dedi. 23. mayda yine Yunus'un sesi. 100 gün geçti. Var kadın tutulandan verin. Şu gün doldu 100 gün. Eğer o 31'den hesaplasak 102, 103 güne de var ya. Gelin tegelek 100 gün diyende de 100 günün içinde vatandaşlar men Türkiye'de ya da yine men deyip bir sekundluk videosunu biz alıp bilmedik. Demek bu ortalıkta olup geçen zatlar demek yalan. Yalanlar kattıken vatandaşlar ortada. Yalan bile göre bilip bil kaslayın yalan gepleyler mi? Ya bir adama inanıp şunun yalanına inanıp o ena şunu çın deyip ötürecek olup yalan gürleyler mi? O özlerine bağlı. Ama men inanamak. Bu könüllerimizin sözü var. Süyütte diye ağzını pişiren diye, suda diye üflev içer diye. Bir neçe yalanları ortaya çıkan son adam zat hakikati aytsa da bir kele ikircenlenme, şüphelenme duygular peyda oluyor. Şu gezegam şu alta oturan bolayımız özədi. Adam fikirleniyor. Yanıştayda bir vatandaşımız neme soru verdi. Şu barada men yine bir neme dinledeyin. Galasavoy.
Edil şol wagtlar, şo ýakynlarda Allah Murat Rahimov tanaýansynız. Hormatly aktiv Şol Bahtiýar bilen nämetdi, gurrunlaşýar. Şo Farhadyň egindeşi, ýagny şolaryň toparынан. Şo bilen gurrunlaşýar, soň şol trubkany Yunusa berýär, şo Yunus bilen gepleşýär. Soň şo bolup geçen gepleşigi aktivistlere galasowy edip ugratýar. Şo Farhad tutulan günleri bolup geçen waka. Ýagny rusçalap aýdanda şuňal bir düşünje bar, zametательslidy diýär. İzler yitirmeli. Şuňal polojeniýa getirýärler. Allah Murat Rahim faz dinletjek şo galasowy. Şol advokat bar olsa diye, şoň telefon nomerini berdiyse, men diye Murat Kurbanowy berdim diye. Sen şondan sorap alay diye. Allah Murat Rahimov bilen Murat Kurbanowyň arasy ýok. Gürleşen aklar şoň yüzlenmejegini bilip durup, şoň ýal pozisiýany öňe tutýar. Sen şondan alay diye, men şoňa berdim diye. Sen de şol nomer bar olsa özüň pryamoy berende näme kakyn gaýap durma. Ýok, beraýmeli ýok. Owat bar diye Murat Kurbanowdan al diye. Ýagny rusçalap aýdanda zametательslidy, izler yitirmeli. Allah Murat Rahimov näme diye dinläp görüň. Hormatly aktivistler, umuman Farhadyň aladasy urunlygy at berenler. Şu açykmaga Yunus Begliýew diýilen adam jogap berdi. Ýöne nähil jogap berdi? Agdyndan elinde söýüp jogap berdi. Men oňa düýün sorak berdim, konkret soraglary berdim. Advokat barmy? İki tane advokat var diýdiňiz, diýdim. Düýün teberşe Bahtiýar diýilen oglan düýün iki tane advokat tutuldy, pulunam töledik diýdi. Nem Yunus ýanyna sen näder jaň etdim moňy. Awo aldy telefony. Asal ýok, Yunusyň öz jaň etdi. Sen diýdim, näme işiň bar diýär? Bu datlaryna gydyklanıp durýarsyň. Men aýtdym, men işim däl, tutuş dünýä jemgyýetçiligiň işi bar diýdim. Şu iki tane advokat var diýen diýdim, şolaryň atlaryny, familiýalaryny berdiýdim. Şolaryň aty diýdim, Murat Kurbanow da bar diýdim. Murat Kurbanow da hemen diýojda bar diýär. Inni şonu gaýrat edinde, Murat Kurbanow bilen diýojdan sonra şol Farhadyň adwokatlarynyň ady, familiýasy hem telefon nomery barmy olurdy. Şolordan alýar, şolorda diýär hemme maglumat bar diýär. Adwokatym diýär, şolary diýär hemme maglumaty berdi diýär. Inni şoň üçin ýene bir gezek men sizden haýyş edýän diýär. Men olar bilen ýanky adamlar bilen gatnaşyp taklanmak, Murat Kurbanow bilen diýeji bilen. Gaýrat edin diýdim, sonra şu Yunusyň aýdýan şol zady dogrymy? Ýagny şolorda telefony barmy, şolarym habarlaşyp oturmy? Näme jogap alypdyrlar? Telefony bar bolsa, haýsy dille gürleşýärler? Murat Kurbanow türkçe gürleşip bilýär ýa diýeji düşünüşi bilýär. Ondan men ýene soradym, sen elinde diýdim, şo dokument barmy diýdim. Ýagny bozgunlyk barada dokument. Sebäbi başda 6-njy gün men şoňa jaň edemde, ha şo dokument bar, Farhadda bar diýdim. Ondan men aýtdym, bolýar diýdim, inni tuzla girip bildimi diýdim seniň adwokatyňyz. Näde bilýär diýdim, şoň Farhadyň Türkiýededigini. Ýok diýär, görenligini tasdiklap bilmedi. Görünüň tasdiklap bilenok. Gözi bilen gördüm diýdim, ine şu gün ýa düýün diýdim. Ýok, gözi bilen görenok diýär. Şonu Yunusyň öz dili bilen aýdy. Onu diýdim, gözi bilen görmedik bolsa näde sen diýdim tasdiklap bilen bäňe diýdim. Onuň ahyrdan şey diýip uradym, morin maňa söýgüp başlady. Sen diýdim, maňa men nida prosedür ýa sen kim diýdim. Onu diýdim, men diýdim, sen gördüm kim diýdim. Men kimdigimi hemme kişi bilýär diýdim. Ýöne sen kimdigini hiç kim bilen olar diýdim. Sen diýdim, Farhadyň dıwa ýuruna dogany diýdim diýdim. Ben godol diýdim. Sen şonu diýdim, häzir çykyş edip tasdiklap biljekmi diýdim hakykatdan. Näme şunu diýdim, inni bulardan arasynda sen nurdyň ýöne gizlenip durýarsyň diýdim. Indi diýdim, wagty geldi çykyş etdi, aýt diýdim. Men hakykatdan şoň dogany, näme dogany bolsaň aýt diýdim. Sen diýdim, sen öýüňe anam ýok. Onuň agdymdan gelen ejeň, bajyň diýip maňa onuň söýgüp başlady. Men diýdim, näme şu söýgün ýagdy? Men sana diýdim, şu söýgünem mo, diýdim, söýgünden gurlaýan diýdim. Olunny şu men berýän kyn soraglama jogap berip bilmän. Söýgünje ýudurdy. Men diýdim, nädem ugrajat etdi. Häzir diýdim, men diýdim, Farhad çykarýan diýär, ondan diýär senden başlajak diýär. Men de näme şu menden başlajak? Näme menden başlajak? Men näme kanun oturun? Ay gidip otur söýgünim. Men seni bastırar, men seni indi gedek sen näme diýip şoň ýaly ugrajat edýär, ýa da şol Bahtiýar diýilen ogluny otur. Şuňa şaýat bolup. Bar bolan wagtda şuň ýaly, şoň şin gaýrat edip ýene döwürde gaýdýan, inni Murat Kurbanow bilen Muhammed Diýojiň ýakatyndan tutdyň. Adwokat bilen şolar gurlaşyp oturdy, hemme maglumat şol şolaryň elinde bar diýär.
Indi şolar aýtmaly, advokat diýilýände dildiň zat däl ol. Ony prawazatçylyklary bilmeli, aktivistler hemme şu dünýä jemgyýetçiligi bilmeli. Farhadyň işi bolsa kim işleýär? Haýta advokat işleýär. Näýe maglumat berýär? Şo maglumatty sesini ýazyp alyp bilýärlermi şolar? Ya şo maglumaty Yunusdan alýarmy şolar? Yunus'un berýän maglumatlaryny ananyp şonu gaýtalap otyrlarmy? Näme üçin Yunus maglumaty şolardan aldy? Maňa da bermejek bolýar, şolarda ba diýär maglum. Ene şonu aýdyňlaşdyryň gaýrat edip, sebäbi bular aňyrsynda ol lokan jogapkärçilik bar. Şu häzirki edilip oturulan çykyşlar eger ýalňyş bolsa, ýani Farhadyny bireyemden ýaryny bir hepde bolup barýar, bir hepde bäri Türkmenistanda oturan bolsa, ona aňyr beýerde Türkiýede diýen beýan edýän bolsaňyz, onda siz tutuşup dünýä jemgyýetçiligine alýanyr. O şey yalan maglumat bermek bilen. Näme üçin edilýär şu taýdan? Ha vatandaşlar, eşitdiňiz. Yunus'tan advokatın nomer sorulsa, bar git, o Muhammed Diýeçide Murat Gurbanov da bar, o bar şondan al diye, o ondan sonra näme soraglar goýulyp başlasa, ugrajat edip başlaýar. Hatta maňa da ugrajat etdi. Aýtmady gep galmady. O netijede näme görýäs? Farhat yok. Farhat yok. Diňe bagyşlaň bilen, za grubusda, diňe erteke. Farhaty diye gora otyrlar diye. Goramak üçün azatlykdan mahrum edilmeli däldir bir adam. Türmäniň içinde goramaly däldir. Biz seni goraýas diýip hiç kim ýanyna eltmezden türmäniň içine salyp goýmaly däldir. Emma şonaýdy otyrlar. Случайно diye advokaty diye koridorda görüp galyn diye. O nähli advokat öle halkara dereceli barıp ýanyna barıp gürüňleşip bilmejek bolsa özüniň padapeşnisi bilen. Senin garnyň dokmy, seni urdularmy, ukudan goýan ýoklarmy, normal ýatyp turýanmy diýip advokat sorap bilmejek bolsa, o nähli advokat bolýar, onda da halkara dereceli advokat, onda da elinde uluslar ara koruması bar adamı türmä salyp gorulýan bolsa, vatandaşlar bagyşlan, diňe bizim gulağımıza o vermişel asmak kaldı. Vermişel asmaldan diňle oturmaly, ha, o dogry aýtdyň, ha, bolup biler. Elbetde diýip. Diňe şo kaldı. Bilemek o Ruslar aýtdy, ne skleyivitsa diýip. O bir sözüni aýtdy, Farhat diye gitti, ya yoldadır, ya hökman gider, iki prezident ılallaşıptır, o hökman suratda gitmeli. 2 gün geçmenke çıkyadan yok, Farhat Türkiye'de. Biz havarlaşıp duruz, dokazatelstvo hökmünde de ön kaydışmayalı bir san zdanyanı görkezyeler, yine de Farhat'ın nemesi diye o şöyle gepleşli otur. O ben şonda da aýtdym, yine de aýtdym. Mün sanı zdanyanı video alsa öyle, yine dokazatelstvo diye. Bilemek, aldı o vatandaşlar, diňe aldı o, diňe aldamak. Aldamak bilen kim näme gazanýar? Maňa şo gyzyklar. Aldaw bilen nire çelli barjak? Näme şedip biljek aldaw bilen? Näme bagyşlaň bilen halkymyz şoň ýaly sadamy? Ot izvinay zawrażenie halkymyz şoň ýaly tupoymy? Şoň ýaly sözlere ynanyp näme edip durar ýaly? Farhat Gorag astynda ýöne ýanyna hiç kim baryp bilen. Значит, on arestowunmy, значит, tutsak edildi ol adam. Adam onuň ýaly gorulmaýar. Goruljak bolsa. Seni gorama üçün türmäde tutjak diýse, o logika gawat gelýärmi vatandaşlar? Biz seni goraýas girkilet gady. Ay bole bir gün saklar, 2 gün saklar, ay 100 günläp bir adamy goraýan diýip bir kletkada saklap bolmasa. Çıkıp men garaşýanda Murat Gurbanowdan garaşýan çıkıp bagyşlan. Men aldandym. Men aldanmagym zerarly. Men yalan gürlemeli oldum diýip aýtsa bolup durjak zat. Bolup duran zat ýok. Ortalıkta men yine bir video görkezeyin vatandaşlar size. Aydın var. Men ýalňy informasiýany gördüm. Ýani Türkmenistanda kronika ýalypdyr. Farhat ine 20 ýyl berdi, 18 ýyl berdi, plan berdi. Hiç delil ýok. Onu mışmış bolup galýar. Türkmenistanda Farhat ýok. Bizim hemme alýan maglumatlarymyzy bir günde barlapdy. Türkmenistanda ýok. Bizim maglumatlarymyza göre yine advokat görüşdi bir günlükde Farhat Türkiýede. Farhat nesip bolsa Amerikadan ya Ýewropadan çykar. Farhat'ın ýany hiç kim bar bilen ok. Ol halkara oğrun aşağına advokat ýani Türkmen hökümeti hiç kim bar bilen. Advokat eşiklerini halkara goraň aşağında advokat hiç kim ýanyna baryp bilenak diye. Ine öz ağzı bilen aýdyp otur. Vatandaşlar, adam arestowat edilýär, adam goralýarmy? Kredi görün, adam tutsak edip adam goralýarmy?
Goragşyň ýaly üçin edilýärmi? Elde uluslarara hormasy bar bolan adamy goragşyň ýaly üçin edilýärmi? Ben случайно gördüm. Advokat случайно gören. Şans boldu. Ana. Şoň üçin ondan hiç şeýle habar art bolmaz. Farhatdan. Sebebi halkara uğrum aşağında. Hiç kim yetirmediler. Yönü yine bir kepteden bir yerden çıkar yani Amerikan konsul işin tuğutunda uğrur. Seredin. Bir kepteden çıkar diye. Yine şu tayda 3 nedeli deyip durne seredin yine. 3 nedeli nazat. 3 kepteden kan oldu şu videonun koyulanlar. Bir kepteden çıkmalı. Hani Farhat? Hani Farhat eğer bir kepteden çıkmalı olsa? Haçana çellem aldacak. Yine sorak. Önkü soraklarıma tak cevapsız kaldı. Yine bu teze sorak. Haçana çelle aldacak. Neden çıksa ya Avrupa'dan ya Amerika'dan çıkar. Türkmenistanlı diyenler, havu men inanacak diyenler, hani delil, neydi, aydın, 20 yıl berdiler. 20 yıl berdilerine, siz Türkmenistan'ın kanunu biliyorsunuz, seni Türkmenistan'a getirilmeli, seni aeroportta koyarlar, seni gidemde koyarlar, seni gedemde koyarlar, pagranjyş koyarlar, seni yankı eltenle emkemede prosede olur koyarlar. Seni suudak edenine seni şopalar koyuyor. Seni suudak edip bir kesenine seni advokat veriliyor sana, hükümet advokatı. Sana seni prokuror koyuyor, seni yani suudun başlığı koyuyor. Yer kesilenden sonra kesilince seni siz orada arışıyor. Demek siz orada emkemekler koyuyor. Siz orada bir yeri yani kameradan bir kamera koyuyor. O basılandan seni türmeye Uğduntepe bardan Uğduntepe'de hem informasyon arttı olur. Yine misal şeyimizde aydın çöllük oynadı. Katarım. Ana şeyle vatandaşlar. Görýäswelin, o entagam Türkmenistandan umidigar, Türkmenistandan informasiýa geler dip. Türkmenistandan informasiýa berler, o Türkmenistandan boyuna alarlar, Farhat bizde dip. Kän garaşmaly olar. Men öňem aýtdym. O şoňal informasiýa Türkmenistandan garaşýan bolsaňyz, iň gowusy öküzden süt, horozdan yumurtka garaşanyňyz as amatly bolar dip. Tomrat sana öňem aýtdym. Haýdyla, hani başda hemmäňiz birdiňiz. Başta hemmäňiz birdiňiz. Men häzirem birleşjek. Şu yalanlar bolmasyn ortada. Şu yalanlar ýok bolsa men häzirem birleşjek. Emma gynansak da o ortada yalanlar gatyken. Gatyken yalan bilen ýol aljak bolýarlar. O yalan gürlep, o yalana inandyrjak bolýarlar. Türkçe lawaýdan da uýdurjak bolýarlar. O men gaharlanýan şu zatlary, canım ýanýar. Hatta vatandaşlar mümkin olsa şu yalan barada yazan sözlerim var. O mümkin olsa men şonu okap bereýin size 1 minut. Süýjü sözler kulağa yakar eken, yalanı doğurdan ayırın adamlar. Adam zat inanıp has bakar eken, yalanı doğurdan ayırın adamlar. İrden maksat ediliptir özüne, inandıracak bolup yalan sözüne. Alda yar seredip halkın gözüne, yalanı doğurdan ayırın adamlar. Ya ol bekir, ya da halkımız sağda. Inandılar umit bilen bir vada. Gırada durup halkı atacak mı o da? Yalanı doğurdan ayırın adamlar. Yalan bilen açılsa kapı bosağı. Unutma, bilgin gitmersin uzağa. Gelip düşersin elbette tuzağa. Yalanı doğurdan ayırın adamlar. Hakikat belli, ayıl sayıl olup. Aldanman, süýjü söze maýyl bolup. Bitmejek arzulara taýyl bolup. Yalanı doğurdan ayırın adamlar. İl öňünde yalan sözden utanyň. Yalnış yoldur, hujuw bilen tutanyň. Çyndan yalanı köp, orta atanyň. Yalanı doğurdan ayırın adamlar. Aldasan adyň bolar aldar töse. Gittikçe düşersin sen Hasan pese. Yangınsız, yok yerden döremez tüsse. Yalanı doğurdan ayırın adamlar. Tilki yalı, näçe bulasan da kuyruk. Bilgin,
Yalanın sonu bolur çüyrük. Ya da hökümetten geldi mi buyruk. Yalanı doğrudan ayırın adamlar. Inanan yalana belki de kördür. Hakikata gelse kulağı kerdir. İnsan aldamak şeytandan kârdir. Yalanı doğrudan ayırın adamlar. Yalanlar düzülüptür hatar hatar. Kemelmese hasta gün günden artar. Inanan belde bir gün baktın yatar. Yalanı doğrudan ayırın adamlar. Amanat canı tavşıran badına, yalançını atarlar dozak oduna. Kimse yetişmezmiş onun dadına, yalanı doğrudan ayırın adamlar. Yalan da yalan, yine de has yalan. Yalan akıl huşumuz kurşap alan. Oylanmaz mı adam, bilmezden pelan. Yalanı doğrudan ayırın adamlar. Dünyada yalançıdan ara açkın, başarsan hasta uzağa kaçkın. Gücün dilde, ile maslahat saçkın. Yalanı doğrudan ayırın adamlar. Inha vatandaşlar, kıynansak da dine yalanlar. Vatandaşımız Mehmet yazıyor şutayda, hani birleşseniz, ağzı bir olsanız, bak men ağzı bir olacak, birleşecek, bir işin başını tutacak. Görüp oturuz, halk kıyın günde, görüp dururuz. Bir halkı bir onat güne çıkarmak için hareket edecek. Ama 5 sözden 4'üsü yalan bolup dursa, bağışlan verin vatandaşlar, öne hareket edip dızanın ülenem, yol alıp bilenak. Yalanken ortada. O biz diye tankit ettiyiz diye. Tankit diye. Yani tankit bilen o tökmedin tapavdını bilenak. Hatta ben geçen efirimde de aytdım. O canıgıp sen diye tökmet etken diye. O nemesi tökmet sen bana düşündür dedi. Nemesi tökmet. Sen de levaplar maskara etken diye. Yok sen tökmedi düşündür. Sen levabı yerinde koy. Marı yerinde. Levap yerinde. O sen onu koşma. O nemesi tanık neyi? Nemesi tökmet öyle desen. Sen de düğün davutıda oturtun ha diye. Senin davutının ağzı astın diye. Günde çıkıp bunu yal diye vayda otursun. Yok. Oğlum tökmet olmuyor. Yani tökmet bir adamı etmedik işini ettin demek. Etmedik işini ettin diysem, ana ol tökmet oluyor. Sen sonra düşündür diye. Yok diye senin de bul edenine diye o diktatör rejim begeni otur diye. Alacım yok. Vatandaşlar begense begenendir. Yani kan begenmez. Elbette. Ama alacım yok. Hays kaçan açıl bu yalanlara serede oturmalı. O aydanın doğru diye. Birazrak bir analiz diyen zadı yöretecek olmalı vatandaşlar. Ben yine bir yazıp düşündüreyim. Ben bir adamın şahsiyetine yetemak. Yani Murat Kurbanov. Yaşı ulu, hormatum var. Eden işlerine de hormatum var. Ama ana şu farkat meselesinde ben alaşamak sonun aydanları bilen. Ben ecen değmesem, bacın değmesem, ya maşkalasına, şahsiyetine, ya bir eyleyen emleğine dil yetirmesem. Sen şunu yal deyip ayttın, sen sonra esas ver deyip. Ben sonra koyanım için, men tökmet at diyen olsam, onda vatandaşlar vapşe yığışırmalı emez adı onda. Sen sonra onu koyup bilmeyecek olsam. Özümüze demokratiya için görüşeceğiz. O demokratiya olsun, demokratiyanın kurulu diyiz. Sonradan berip bilmeyecek olsam. O demokratiya oluyor mu? Yok, avtoritarya oluyor. Demokratiya olmuyor. O Farhat nerede deyip sonra koydum, uluslararası koruması var olsa, seyre numarini smasket, efirde görkez dedim. Çıkar efire dedim. Allah geçin sonra. Eğer dedim, advokatı var olsa dedim, kimse olar dedim. Adı familyasına hemçin advokat gizli dedim. O 3 saniye sonra ama neçe aydır o Atamrat Saparov suda verecek diye, blog et diye. Yunus bilen gepleşende o Yunus'a neme diye, meni diye Atamrat Saparov diye blog edip diye, menden diye kaçıp diyor diye. Menden kaçıp diyor diye. O onu yaldip onunlandır yani. Menden kaçıp diyor diye. Hatta YouTube'da da etti. 3 gezek diye çağırdık diye Atamrat diye gelen ak diye. Yani men çağır yani. Erkin Karayış kanalımız var. YouTube kanalımız. Hormatlı Murat Kurbanov gelin. 100% duralı. Sonra cevap. Bana neme soru var olsa benim cevap vereyim. Bana değişli soru olsa. Ama yok. Özel blog etti. Menden niye kaçıp diyor diye blog etti. Vak men şu bilen gepleşecek diye.
O yöne menden kaçıp görese men näme deyindi. Şu yalanları görüp durup nämenin ağzı birliğinin gurrun netkesi vatandaşlar. Ağzı birlik elbette kovuzat. Emma kim bilen ağzı bir olacak? Erkek gün yine aldap gidecek olsa, o Türkçelep mi, Türkmençelep aydın ildirip gidecek olsa, soska kıstırıp, lütfen men ol adamını görecek del bir yol. Görecek del. Bu aldavının her bir zadın çakıçeni var vatandaşlar. Aldap bilyemişim deyip, o inandırıp bilyemişim deyip çıkıp nemedi oturmalı deldir. Mümkün. O auditoriya, bağışlanmayın, bir vaxtlar, çağa vaxtları, yaşı ullar bilyendir. Sizin için körpeler olyatı, Amanda'yı deyip, bir viduşisi vardı, yaşlı, aksaçlı adam. Amanda'yı çıktığına, Amanda'yı multik görkez edip, beğenip seyredi, oturuyorduk. O eser dördün gurrunları, 87-88 yılların gurrunları. Şu yere barıp, şu yerde çıkış etse bolar. Şu yerdeki çağalar inanır, emma bağışlanmayın, inanıp bilecek de, inanayın eğer inandırıcı yağdayda aytsa, ola yine Farhad'ın uluslararası koruması var, yine seyredin deyse men inanacak. Yani o dilde her zat aydıp oluyor. Sen izne nemet bilmeyecek olsan, dakazat edip bilmeyecek olsan, subut edip bilmeyecek olsan, dil öl yere biten bir organmış deyip ağzına gelenin samırda otursan, erkek gün sen cevabın vermeli, o ayda oturan zadına. Durane sen şutaydı şunyal deyiptin, o bu ne mi oldu deyip. Bağışlan öyle, kim soraması da menen soracak. Ben soracak şunu. Ne için şunu geldi? O vatandaşlar kabir eğindaşlarımız o yüzleniyor. Näme diye başka indi nämen kaldı mı diye diktatora karşı görüşmek zat diye qırada koyup indi bar nämen Farhad'a döndü mü? O diňe Farhad meselesinde o näme etjek mi diýip soraw berirler. Yok, diktatora karşı da görüşeriz. O ilki bilen özümüzü bir näme etmeli? Şolay aýdanda geliştirmeli da ilki bilen özümüz terbiyelemeli. Ağı qaradan, yalanı çından, haramı halaldan saygarmanı öğrenmeli. Şonu edip bilmeyecek olsak, ura nira var yas, diktaturan yıkmana var yas. Sen kim bilen var o dersin. Seni neçenci metrede seni aldap sokup gidecek. Yani bu zatlar hakta birazrak fikirlenmeli. O vatandaşlar, uzağa çek oturmayın efire. Özümüm işten geldim ya da olarak bağışlarsınız. O açacaklarım şu yeni bir açacak duyduracak zadım. Yığı-yığıdan Farhad temasını qozağa oturacak del. Yönemen öňünden duydurýan. Her ayın 19'unda ine şu Farhad'ın tutulan günü deyip ta Farhad çıkyanca her ayın 19'unda çıkarındırarım ben. Hani Farhad deyip. Hani Farhad deyip. Advokat var, uluslararası koruması var. Ine bir hepteden çıkıyor, 10 günden çıkıyor, bir aydan çıkıyor deyip söz verenlere, eğer men söz veren olsam Farhad çıkıyor deyip. Ben yakamdan tutup bilersiniz, ine benim yakam. Ama Farhad çıkıyor, inanın diyenlerin yakasından tutmana menin ol hakkım var. Ya aytdı şol sözü. Onun damağına bıçak koyup yamanlayına pistolet yiyerek ol sözler ayttırılmadı. Talap etmene hakkımız var. Her ayın 19'unda ben çıkarım sorarım durar. Ta Farhad çıkıyanca. Allah. Olmaz ha. Bu fikir etyendirler. Ay aradan bir kay geçer. Allah. Halkına miadından çıkar. Allah. Bir vada, vayda, şuda, vay Farhad tutuldu, Farhad nirde. Ay adından çıkar köşeşer. Yok. Yol vermeyin ben. Men yol veremok. Her ayın 19'unda canım sağ olup dursa ben çıkıp aydıp duruyan. Hani Farhad deyip. O polunu vesnemeni menin Farhad'ı nemetecekler. Başka da işlerimiz kendine pasport temaslıydı beni. Önümüzde başka planlarımız var. O uğurlarda da işleyecek. Dine Farhad deyip duramak. Ne eğindeşlerime de cevap şol. Indiki efirlerde görüşenecek vatandaşlar köp sağ olun. O yine bir geze kayışım. Bir azırak analiz etmeni öğrenin. Ben aytacaklar siz bana inanın. Dine meni bilin diyecekler. Hemmenem dinlen. Hemmenin demesine de seyredin. Şu YouTube'da bir video var mı? Başka yerde var mı? Seyredin. Dinlen. Fikirlenip görün. Şu şunyalı diye otur. Doğru mu ka? Yanlış mı ka? Bir azırak nemedin vatandaşlar. Bir azıcık. Ben özümü akıllı görkezecek olamak. Estağfurullah. Birazrak kulak bilen eşitleyen zat, birazrak kellede aylasanız, onun için bir ummasız zehin gerektir. Serhal şığırdı olsa kellede analiz etse oluyor. Men yanlış şu videosunda görkezdim. Farhad diye gorağın aşağında diye, o gorağda diye.
adamı korumak için aristovat edilmez de o tutsa da eyem o korogdaki değil o eyem aristovun adam. Eyem cenayetkarın girmeli yerinde. Halk ınanya deyip çıkılamaydı otururlar. Biz ınanyasam. Ağla o bölümümüz bağışlan ölün şu 100%'de 90%'de ınanya şuna. O ınanya seyrediyor oturuyor. O doğru zaten. Biraz analiz edelim. Vatandaşlar bir kıyın zat değil ya. Rasot bolanı pulunuz çıkanıyor. Biraz kellana kurska bereniniz bilen. Bağışlan ölün. Öyle vatandaşlar köp sağ olun efire geleniniz için, katnaşanınız için. YouTube kanalımızdan var. Erkin Garayış deyip. Her kim şu Erkin Garayış kanalımızda girip öz fikrini aytıp biler. Eğer biz yanlış aytyan olsak, yanlış gürleyen olsak, gelin aydın sen Atamrat, şutaydı sen yanlış ettin. Men yanlış bilen diyseniz, men dinleyecek, başardığımdan cevabını verecek. Medeniyetli bir şekilde. Öyle vatandaşlar sağ olun. Köp.